Salam hemme, men bayanlar ve şu video kursa siz bilen C++ ve algoritmlarda esas düşüncelerdi öwreneriz. Eger siz hiç haçan program ýören meşgul bolmadyk bolsaňyz ýa-da bilýän atlaňy gaýtalasaňyz gelýän bolsa, onda şu video kurs siz üçindir. Programmanyň bu programmanyň döretme prosesi. Gözegine getirin, siz kompýutera näme etmeligini aýtýaňyz. Kompýuter bolsa siziň beren buyruklarynızı ädim ýerine ýetirýär. Şu usulü istenek programma ýasalandyr. C++ bu güç programmerme dildir. C++ programma dili kömegi bilen köp programma döredip bolýar. Onlardan başlap operasiýon sistemleri üçindir. Şoň üçin eger C++ dilini öwrenip başlasaňyz, beýlik dilleri size geçmek has ýa-da ýeňil düşür. Algoritm bu näme? Algoritm bolany belli bir meseleni çözmek üçin ädim etmeli işler. Gözüňe turuň. Nahar bişirmek üçin, tort bişirmek üçin siz yumurtqa çakmaly, un goşmaly, bulamaly. Şol meselem ädimler. Mesele bolsa tordy bişirmek. Programda şeýle. Programda öýretjek bolsaňyz bir mesele we şonu ädim siz goýýaňyz algoritm bolýar. Şeýden program ýasalýar. Handan ilkinji programmamy ýazalýar. Include iostream using namespace std int main ve skopka ne shout salam F1 mir nire sahran etýämiz adyny diýelim salam diýelim sahranить ene şoraly gara ekran konsol ile şoňa konsol çykdy berde salam diýe we näçe wagt ýerine ýetirildiğini aýtdy. Bol salam nokat exe ýagny eýem kompýuter programmasy dördürli şu ýerde. Şu ýerde include diýe include şoralyk ýaýyň içinde iostream. Ýagny iostream diýilen kitapxana we kitapxana bolan funksiýalaryň bir jemlenýän ýeri kitapxana. Indi şonu include initialürüp girmek. Ýagny iostream kitapxanany girdiýär. Köp kitapxana we müňlerçe kitapxana we esasy bir başlaky bolan kitapxananyň biri şu. Using namespace std bu näme aňlatýar? Aslında C++'ın her setirde std yazmaly. Näçe ýalydyp? Ne? Mesela men de burada ýazalym. Şundan pozalýan. Aýrak bir bu zatlar ente doldy size bilmek gerekki. Bu başlangyç ýöne bir düşünjeleri bir näme-nämeden bir görkezmek üçin aslında her setriň başyna şu std diýip ýazmaly. Siz şu her setirde std diýip ýazmajak bolsaňyz, şoraljak using namespace std diýip ýokarda ýazýaňyz we arkaýyna ýa öz setriňize görä ýazbermeli bolýar. Isleňize görä. Int main bu esasy main ýagny program başlanna şul funksiýa ýüzlenýär, şoň üçin äkdatlar ýerine ýetirilýär. Häk diýişmeýärlik bu ente başlanýaç dol girişek bolup oturmak soň düşünürüz buňa. Berde cout diýe. Ne cout diýmek näme? C++ dili out daşyna cout. Ýagny daşyna çap etmek diýen ýaly ne C'niň daşyna. Bulan tekst ýa-da salam diýip ýazdyk. Aslında şeýle näme diýip ýazsak bolýar. Biz şunu programmany goýbermezde salam diýip çykýar. Meselem bir zat diýip ýazalym. Goşa dırnağın içindeki tekst programda yazılýar. Görýär we häk diýişmeýärlik. Şu ýerde näme ýazsak şolan çapa çykýar. Näme biz şu wagt ilkinji programmada döretdik, näme işleşini gördük. Sizden özüňiz barlak görüň. Indi gerek bolsa has köp ýerlerde görünür.
شغاتين خوش تعاونو.